قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Sen ayt, haq zat geldi ve batıl bekulli nabut buldu. Hatta eseri de kalmadı. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. Ey Muhammed, sen ayt, eger men haktan adaşan bolsam, pes men öz nefsime zarar yetiripdirin. Ve eger de hidayet tapıp doğru yola düşen bolsam, pes öz perverdigarımın maňa eden wahyi bilendir. Tahqiq men perverdigarım eşdiyandır ve yaqindir. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. Ve eger sen görsen kafirlerin korka duçar bolan wagtyny şonda nihayetde uly işi görersin. Pes olar üçün necat yoktur. Ve şolarny yaqin yerden tutup giriftar ediler. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. Oşolar azabı gözleri bilen gören wagtlaryny aýdarlar. Biz Muhammed'e iman getirdik diýip, o indi nireden şolar üçün imanga yetmek bardyr. O nireden imanny ele getirmek bolar. Daş jaýdan ahirete baranda dünýä nihayetde daş galandyr. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحالانki kafirler mundan ozal, yani dünyada Muhammed'e kafir boldular ve görmäni daş atardılar. Hazreti Resul-i Ekrem'e daş yerden, yani şoňa gelişmeýän nalaýyk zatlary gümen bilen aýdardylar. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. Oşolar bilen şolaryň isteýän zatlarynyň arasyna mani bolýan perde goýuldy. Hemçenaniki şolaryň meňzeşlerini edilşýäni mundan ozal. Tahqiq şolar dinin ve tevhidin barasında nihayette heyrana koyulyan şekde boldular. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi fâtiris semâvâti vel ardı câ'ilil melâiketi rusulen ulî ecnihatin methnâ ve thulâthe ve rubâ' يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Hamd sena Hudaýa hasdyr. Asmanlary we ýeri yaradan we ferişteleri peýgamberlerge rasul etip iýeren. Ferişteleriň bäzileri 2 ganatly we bäzileri 3 ganatly we bäzileri 4 ganatly. Yaratmagynda nämen istese ziyad eder. Tahqiq Allah tebarek ve taala her zada qadir ve başaryandır. Ma yeftahillahu lin-nasi min rahmetin fela mumsika laha ve ma yumsik fela mursila lahu min ba'dihi ve huvel azizul hakim. Allah tebarek ve taala haýsy bir rahmetin gafsyny adamlara açsa, pes onu saklayan yoktur. Ve haýsy bir rahmetini saklasa, ondan soň onu iýerýän yoktur. Ve Allah tebarek ve taala tamamy işinde galipdir ve hakimdir. Ya eyyuhan nasu zkuru ni'metallahi aleykum hel min khaliqin gayrullahi yerzuqukum minas semâi vel ard la ilahe illa hu fe enna tu'fekun. Ey adamlar, Hudaýyň size beren nimetlerini ýad edin. Aya Hudadan gaýry halik bar mıdır? Size asmandan we ýerden rızk berýän, ibadet ederge laýyk hiç bir mabut ýokdur, meger bir Allah bardyr.
Pes bir Allah'ını koyup nirek munsarif bolup barýaňyz?